Salam mehriban dostlar. Bugün Hakan Övel bilen interviewumuz bolar filmmaking barada. Hakan, selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Aslında ben sizin yerinize geldim. Siz hoş geldiniz beni. Hakan, bugün birazcık ödünüz barada. Kısaca görün verseniz. Emeği iskaçı verdim aralarından. Kalkacağım böyle. Marulait'in Marulait'ın ondan sonra orta mektep şu Roland'da kemiğe dayanan başını okudum. Ondan sonra okudum. Yani orta mektepten sonra 2 sene ben okudum. Hem orta mektep hem sağlık mektebinde okudum. Yerden okuyordum galiba. Ondan sonra şu kiçik yaşlarda surat encamıyla tanıştım. Kalkımla tanıştırmadım. Şu vakti biliyorum fotoğraflarla tanıştım. Ondan sonra şey başladı. Suratçılık bilen başladı ilk nemem babasım. Yani 4. klaslarda şeyler. Ondan sonra devam etti. Son kulluk yıllar oldu. Sonra bärik geldim Türkiye'ye yapar okulacağına. Bärde yapar bulurlarım için ve Hasan geliştirdim bärde. Öyle mi? Kıskaca şular öyle. Onda siz onda yaşınızın birazcık sınıfta öğretiniz var orada. Onda siz sağ sınıfında ne hemen öğrendiniz? Ben branşım spesim ne mi fortepiano. Fortepiano. 7 yıl da orada nemesi fortepiano okumalı möhlötü 7 yıl tordu. Hem orta mektepte hem sağlık mektepte şey asistanım. Onda bu sizin mesela surata bolan yani fortepiano da yine de bir saz sungotu hem bir sungotu görünüşünde giden üçün bu suratçılığa giden sungotu şondan çeşmeye alıp biler mi mesela yani şu an dahili var mı? Ya da olmasa bu suratçılık ayrı yerden geldi mi size bir heves? Alıp bilir diysek yeri aslında da sebebi men sağlık mektebin okan vaktim nemänken şu sağlık mektebinin nähili peýdalaryny badyň bilmem nedir. Bärik gelip şu video işlerini edip başlandan soň. Şondan soň düşündüm köp zada. Nähili saz gulok bilen eşitip bilmek, misal üçin dinleýän sazlarda yok, man bir many gözledim. Şu ya olmasa şu taýda sazdaky ritmler, şu taýdaky gelmeli video kadrlaryň ýeresinde gelmeli, nähili bolanna bu bolýar. Ya olmasa filmmaking'de esas SFX diýdiňiz zat var. Şu SFX'den misal üçin Tokoyda ýörep barýan Aydaly Tokoyda ýörep barýan şu Tokoyň sesi, haýwanyň sesi ýa-da bir suwun ýanyndan geçip gidýän şu suwun sesi şu taýda editde, video editde mana şu sağçylyk mektebiniň gaty köp nemesi boldy. Soň düşünüp kaldım. Doğru. Aslında sizin Kıskaça bilen bir interviewumuz vardı. Podcast şeklinde doğru değil mi? O taýda siz birazcık Kıskaça podcast'ın eden üçün bizim birazcık siz bilen birazcık interview edildik. Yani o taýda siz birazcık sunup barada hem de özünüzün käriniz vardı. Has köp ağda geçýäňiz. Yani biz bu taýda sizin bu işiniz yani filmmakerliği esasen nereden öğrenip olur, näde öğrenip olur, nemelerini degin kesip olurdu. Men nemede bärik Türkiýe gelenden soň bir vilayetde şu Okap ýeren vilayetinde bir suratçylar bilen işleşmäne başladym. Esasy video tarapyny edip başladym men. O taýda video toy videolar mesela Love Story diýilýär-de şu bizim dilimizde. Ondan soň bir ýyl geçti, 2 ýyl geçti. Ondan soň şu arkaňyzda gördüğümüz CPA Akademiýanyň nemesi gurucusy bilen tanıştym. Daha doğrusu o men bilen emeti tanışıp şeydi bir gün Antalya meni workshop'a çağırdı. Zaten menden sonra da nämeler bilýän, şu programany bilýän, onun bilýän, şu programany howasma gören belki. Şoň üçin çağıran. Antalya'ya gittik. Şu taýda birinji tejribem bol bir daşary ýurtly malumlardan sapak almak. Onu birinci gidemde suratçılık hakkını aldım. Son ikinci sefer yeni oldu. Workshop onu da çağırdılar. Onu video tarafına oldu. Video tarafına esası men video elimden tutan olmadı. Öyle
bärik gelip esas bir mollum men nememden tuttu, elimden tuttu. Olan Angliýaly Pete James diýip bir mollum adam video sektörüne adı bilinen. Şol köp kömek etdi bana. Ondan soň TPI Akademide 60-70 üstüne workshoplara gatnaşdym. Şolaryň 30-ndan soň menem hem şu taýda kömekçi mollum bolup başladym da. Şolaryň grupyna goşuldum. Dilader köpde TPI Akademi sapak beren ok. Ýöne eger okumak isteýänler bar bolsa şunu maslahat berip bilen, eger şular ýaly ilki başda görmek isteýän bolsalar, şunu ýaly Türkiýede ýa-da dünýäniň her ýerinde seminarlar açylyr. Misal üçin 3 günlük ýa-da bir hepdelik. Şolara gatnaşyp bilerler. Ýa bolmasa da bu universiteti bar, bölüm bar. Şondan başlap bilerler esasen. Has köp çuňur näme şol nädip bu işler edip biljeňiz barada şol temalara girmek men asyl näme bilesim gelýär. Siz bundan öň başga ugurlar doktordan sizin diplomanız var ýagny filmmakerlikden başlady. Mesela master diplomlar bardy. Men diplom birinji 2012-nji ýylda 2012-2016 mehanik injener. Mehanik injener. Ondan soň 2016-dan 2020 kompýuter tehnologiýalary bölüm butordum. Yani burada Türkiýede bärde BÖTE diýip geçýär. Şo bölüm butordum. Eskaça şular ýa. Bu bizim bilen kompýuter tehnologiýalarynda näme? Computer science bolýan da IT bolýan. Bu ikisi misal üçin içinde hem olanma hem olmuş olan. Doğru. İkisi bile. Indi meselem siz 2 sany diplomumuz var. Ondan daşary taşyl kunut var. Sen indi fortepiano da diýdiňiz. Men şuna hayran galýan. Ana näme üçin siz öz ugrunuz bilen dowam etmän beýleki suratçylyk, ýani filmmakerlyk, video fotografiýa geçip gitdiňiz. Sebäbi meselem men özüm elektrikal inženýerlik okuyan. Yani injenerlikte köp pul var, doğru değil mi? Hani hakikaten bu uğurluğun biri ve mekanikal injeneering en kıyın uğurluğun biri deyip bilemem, bilişim olarak. Ne için şu uğur devam ettirmediniz? Ya da ikinci uğur, computer science. Geleceğin bu uğuru hakkında gidiler. Şeyler hatta belki bir şey yanlış düşündüler ama ben Ankara'dan gelemde, Türkiye'ye gelemde şu mesela için bizde seyrediliyor şu nehili, uğur, şulu, azıcık after dedi, ulu deyip şol neme badı menne. Men o kaplarım şu böyle nadirler ne yani düşünmem işler. O sen badı yani neme katı bu surat video tarafı bana katı yıkkın yıllar. Ondan sonra ben üniversitede hiç yerim istedim. Yani zordan mutordum desem ya. Bu birinci diplomanızı alanınızda şol duygular başladı mı ya da ikincide? Birinciden diploma almaktan başladı. Hemen başka yerde de. Fikirler başka yerde. Şol dünya video tarafına geçmek de esası var surattan ayrılıp. Şu vakitte neme fikirlen gelen hatta bir neme de hadise doğru geçti. Birinci bu Türkiye'de workshop'tan başlayıp ben Ukrayna workshop'a çekildim. Hatta karşı bol Beydekler. Ondan sonra kıyıt kaça nemedi de bize dengek koruyan kendine. Haysi neme yatkın şu an bizimkilere. Seynadan geçiriyor kendine. Yani şu anda da ben gittim şu workshop'a şeydik ondan sonra yavaş yavaş bizim beydeklerden ruhsatlar başladılar. Yönetici şu burada Ukrayna'da doğru değil mi? Ha Ukrayna'da bir neme 10 gün yalı, 10 yalı workshop gidip geldim. Son yazma yanlışmasam siz şey diyendiniz. Men Ukrayna'da gördüm. Yöne son hani benim öz isleğim has filmmakerlığa gönlüm düştü ve öydekilerime bana karşı çıktı. Ve men şu olara can etmem, haber vermem, çıkıp kayttım diyeyim. Hani 10 guralın içinde oldum bu datlar. Ya ömründen oldu. Misal için bir ay ömründen vize aldım. Ondan sonra alanlarına gittim. Okum bilen golleydiler daha kısaca. Başka datlara söyleme, okum bilen golleydiler yani. Sonra da kararlılığımı gördüler. Ay nehmette kadar barlak görülüyen. Ben şu haftada gittim, ondan sonra ruhsat verdiler. Demek bunu ağlayan olsam, bulurdu. Okumam kendi altatman, diplomam alıp bilecek bir şekilde devam et. Böyle onda siz daşkı kurşuğun tesirinden
birazcık etkilenipsiniz diýeli, dogry dälmi? Ha. Hani öňüňizdekiler şu da isläni üçin siz diplom almak Ha, mecburiyetinde kaldyňyz diýeli. Ýöne birinjiň alanыңızdan soň näçe üçin durmadyňyz? Bolýan men şu video soň oturuna gideýin men. Diýmän ikinji computer science ugruna dowam etdiňiz. Ya, ikinci bölümde şeyle ağacıma bağlanışıklı yeri var menkide. Aha. Surat, video değişti. Virtual reality Aha. bağlanışıklı yeri var. Täze bölüm açıldı. Şu bölüm täze açıldı. Birden ikinci ýyly şu üniversitede. Hem bölümüm hala. Aha. Ondan soň işlem bilen bağdaşdyrıp bolajak bölümde pikir edip okudum. Okasym geldi, video, surat tarapyndan okasym belli ýöne. Berde İstanbul Mimar Sinan Üniversitesi var. Şu taýda okumamdan soň men okujak geldim. Sebebi şeýle ýagdaý bar. Kiçilikden şu zatlary etip ýetişsem, ondan soň praktika bilen ýetişmek başga da. Berde gelip işler bilmem teoriýadan başlamak. Teorik kısmından başlamak. O azıcık kıyınrak oluyor ve teori daha üstün oluyor da pratik pes oluyor. Hawa. Bizde Türkmenlerde, Türkmenistan'da da şeydi misal için yani kiçilikten misal için Suudi var, orada aydalı çağası Suudi edip öğretiliyor. Praktika bile yani şunu üniversitede berde okuduk. Şu Suudi uğruna okuduk. Kiçilikten yetişen biri praktikadan, birim Suudi uğruna bu torun biri. Şoluksun deňeşdirden gatar atıp aldı. O praktika ola ince sırlarını bilýärler. Adam bilen öwrünüşke, öwrünüşene ýa. Emmelerden bildi. Bizim kemşolar yani. Keçilikten yetiştik. Hazım biz nemeden şu Sifravoy diyen zaten yetişmediler. Pilyonko'dan yetiştik. Pilyonko'da ne hili? Hemmeler alacak karttan mesela için eğer biz şu an Pilyonko'dan zaten Sifravoy. Sifravoy'da derdi eğer ışını verecek ne hili görecek hemmeler görmüktü. Pilyonko'da onu anlatıyor. Sen şu tarzda gün urup duran orada yok oradan şunu hataplar bilmedi. Kelleden. Sen bir gedek şansın. Olan 36 kadrlık neme Pilyonko misal için öyle. Sen şu aralığın ışığını hataplayıp bilmesen şu surat şolardan sen ikinci sefer tapın. Yani tapsana düşürürsün bu yani şu atkı nemesini modun tap bilmeyen de şolardan. Doğru. Birinci geze. Ya olmasa toy değil. Diğerinin toyunu değerden ettiğine birazcık gelişkidir. Olar yani şu ışığını olmam. Hawa, indi şular ýa sora beraýin size. Kagazana, sizin üçin kinematografi mi ya da bolmasa suratçılık mı ya, fotografi mi? Kinematografi. Hiç şey düşünme. Şu an kovalayan ne mi? Böyle. Onda möhüm kinematografi. Hani ikisini bir zat däl de diýme onda. Men üçin möhüm bolan şu an kinematografi. Doğru. Mesela mende şol işleriňizi nerden görüp bilersiň? Web saytyňyz barmy gidip görüp biler ya da YouTube kanalyňyz şolar ýaly bir zatda. Şu an ne işler edilir, yani hiç koyulmadı doğru maçtan son köp bana neme geldi. Şu zattan koysam diye köp ayttılar. Şeyden işlendi. Şu an internet sahibim inni durmuşa geçecek oluyor. Şolur altta Instagram'da açtım ben şu an kapiyimiz deyip. Onunla koyup başladım işlemi yavaş yavaş. Nonklörden başlayıp TV'lere doğru. Doğru. Nesip olsa internet saydı. 42 ay açılır deyip umid etdim. Nesip bolsa. Ýöne sizin şular ýaly bir proýektiňiz hem bardy özüň täze tanış. Şonu bir aýdyp geçseňiz, hani sebäbi men o taýdaky edit bilen video düşürülüşini ve hani pikir haladym. Siz şu barada gysgaça özüňize YouTube kanalyňyzy bir reklam edip geçseňiz. Täze tanış öňden vardy kelende. Şoň adyny tapyp bilmedim. Hiç ile näme bolsa. Köp pikirlendim. Şular men onu başlajak ýöne bir zat go bolsun istedim. Hem ýatlar aljyk esasy. Ýöne täze tanış tapandan soň hani şunu ýaly videolar biz näme üçin düşürip bilen. Berde Türkiýe döwletine görýär, mesela şunu aýdaly tehnologiýa değişdi. Videolar olsun zaten bizim näme üçin elimizden gelýän da Türkmen kontentimiz bolmasyn. Maňa köp nemedenler bar. Mesela şunu aýdaly ay kän görünmeýär, bir şey görünmesin. Şol 5 ýyl 10 ýyl soň görülsün ýöne şol dursun şu taýda. Yani bu adamı da bolsa şu edilipdir diýip ýöne ýatda geçseler in bolsa şu.
şey dip başlandı ve täze tanış aslında 4 kategoriye ayırdık. Şu an dine bircigi aktif. Galanına da beyle kategoriler düşünün aslında gayıl maşgalı bolsa has koy. Sebebi alt barcılığı esas mümkün. Şu tada contentin şu bir gayıl maşgalanısını uğurlanlar. Köpüzü. Şu an esası bir bölümümüzü yarattır täze teknoloji deyip. Ve täze teknolojide da elimden geldiğince berdeki in ulu YouTube kanalları, teknoloji kanallarının şolar bir firmadan şoda da alıp bilen olsa menem berde şoda da alıp şu firmanın ödünü Türkmençe bir şekilde şu videoları etmeyene cırcırşat ettik ama köpü şu an 5 bölüm şu an ne metip koyduk, çekip koyduk. Editleri var. Editleri hafif yok hili olsun isteyen. Başka büyük köşkülatlar bilen gelecek olan. Şunun için şu an dine täze teknoloji bölümü aktif. Onun dışından hem täze seyahat deyip hani gezmek, görmek esası. Ondan sonra yeni bir bölümü var. Onu nasip olsa kararlaştıracak olacağız. Şu an bizim köyüne geçip giden aktörlanmaz. Ondan sonra kine rejisörlanmaz olsun. Şunu mendeş esası şunu da işte bio ya büyük köşk bir şeklinde formatta gelecek. Hani onda şu bizim meşhur tanınma adı bilindik adamlarımız bile interview mu sizin diyecek olan? Ne olan köpse yok. Hani şu Burhan'a da rezistiyer misal için. O temayı ayrıtın girerse elbette. Kerim Burhan'ı pesin misal için. Görücülüğü. Adacığım olsa halkın öz diline şol gürlep hem düşünülecek, bolcak bolýar. Hem adacığım olsa eğer mümkün olsa katine memnun aşmak istemiz o. Kıyıskara tutup kazaklı bir şekilde bir zat. Yani maksat bulun tek proyekt şu aslında işler yapıyoruz. İşlemler boş vaktim seyredecek oluyor bu da. Azıcık olun kıyınrak oluyor. Şunun için köp sonra yapar. Täze video. Şunun için işten de aşağı olur için azıcık kıyınrak. Doğru. Onda son 4. kategoriye mi dediniz şu an? 4. kategoride Türkmençilik deyip täze Türkmençilik ya olmazsa dine Türkmençilik deyip açmam mümkün. Bizim dert tasvirlerimi esası şahitepler mi? Ondan sonra Türkmen halkı falan şuna Türkmen medavatı şunun önemli şartları gelecek. Türkmen yitik gitmesi. Dert tasvirler hem yardımdan çıkmasın. Mesela şuna aydalı bir vilayetimizde başka bir dert var. Şunun başkası var. Şu zatları cikmecik düşündürmek için esasında. Onda şu tadı soru var köpelde. Indi birinci bilen şuna başladı. Siz täze tanışıp meselemädir bizim auditoriyamızda gözden ýagdaýynda YouTube'da çıktı, gözden tapıp bilýärmi? 5 bölüm edem goýulan şu videoda. 5 bölüm tek şu adına aktif bölümü täze teknoloji. Täze teknoloji doğru. Beýleklerin tek alyp barjy biz bilen bile işleşipiljek. Doğru. Onda şu tadı çağırış edelim. Kakacan Ağa'nın YouTube kanalına täze tanış diýen YouTube kanalı var ve gatgu Türkmen kontentini döretýär. Ýa-ni agdap geçişimizi ýalyp täze teknoloji bölümünde eýem alyp barjysy var. İkinci bize gereğinde haýsy täze seyahat. Täze seyahat. Bu seyahatda esasy şundan gorkmayan bir gerek bana. Mesela hani bizde bolar rükzağın arkasına alıp dağa yokarı dırmışık gidýän esasy. Şatır bir gerek de size. Hani bir men eder, bir gizlende men şatır gizmasa çıkıp yokarı gitsin, yıkılsın dağdatın dağlarda, bayırda, yörüp bir adama. Şemem şol işi halap, şol gezmeni halaýar bir. Indi ol şolda meselem değil, şu taýda hazırında çağırsa dotyrs. Bu Türkiýede bolmagy gerek, dogry dälmi? Türkiýede bir indi şol hawa. Alyp barjy bolmalymy? Hani gürlemelimi olgyz? Gürlemelim, tanıştırmalam. Mesela öňünden bir taýynanar. Mesela şu tarihler var, şu tarihler var. Men bu vilayetlerin bäri Türkiýede vilayetin 70%'ini gezdim. Ben bilýär. Ondan soň şoň üçin tarihinden çıkarak gezmeli yerleri esasy haýsy nokatlar gezilmeli. Şu zatları esasy. Nerede näme ip bolýar, ýa-ni nahar oturusy. Burada jygam bolsa edil arýollaşka da meňde ýa, o däl.
yani şu pullu gezmek derler ya ne yapacağım. Ha. Sponsor da dövdünüz bol ya. Ondan korku oturmasın. Ha. Onda siz nememeyin mesela şol gidin iki ödü giteceğim surat uçma ya da siz Yok, yanında bile gideceğim. Men bile gitdiyen. Men oňlan bile gitdiyen we ýanynda ýene bir kömekçi. Aha, video düşme. Onda alıp barıcı bir Türk'te kıydı gerek size. Ha. Olur. Son üçüncü kategoriyada ne hili adam gerek size? Lavazlı gurlar mesela. Bu tayda koşkuları okumak ve şu tayda hikayeleri gurun vermek meselesi doğru değil mi? Mesela üçün nädeli ýeri gelene boş güne mukap etme, ýeri Ha, gelene o. hikaýany mukap etme, ýeri gelene şu tay yumaritki bir adam Ha, koşup ha. bilmeli. Ha, Yani o. karşısındakyny öňüne neme çekip bilinjek bir ýeri gerek. Ha o. Dördiciliği bolan, Ha, hara dördiciliği neme okuyu bolan adamlar. Ha o. Sonky nemesinden kültür diýdiňiz birazcık. Ha, Türk'ün kültürü mü bu tayda? Ha. Yok Türkmenistan'ın. Ha, Türkmenistan'ın Bizim kültürü, doğru. Türkmenistan'ın. Türkmenistan'ın onda ol Türk sizin şu soru güzel çıkar. Siz berda kariyeranızda şu tayda devam etmek isteýäňiz ya da Türkmenistan'da. Ve ondan edil şu wagtlyça bärde dowam etmekçi ýöne öňünde sanamda aňarda men ulugly proýektler başladım. Aha. Men öňünde maksatlarym Türkmenistan'da şu zatlar etmeli. Aha. Evet nemende. İlki bilen birinji başlajak nesip bolsa, o günleri görüp bilse. Aha. Dokumentarny film bilen başlajak. Ben neme var adam mesela? Haýsy şu dokumentarny zat barada diýmem ýöne umum bir geçeli. Yani sizin bu nemeniz bozmaly. Ya şeýle neme bizde gatı ad görkezilýär, näme edilýär. Misal üçin men kärdigenler film vardır bilýänler. Ondan soň ýene şu kino ady ýadyma düşmedi de el uşçuluğu hakynda bir kino vardı bizde. Şonu el uşçuluğundan misal üçin goşun el uşçuluk bizde şu wagt milli sportla bir ýerde. Ha, o. Şu awlanmak boýunça türkmenin geçmişten gelýän zat. Ben. Şonu dağda, şol el uşun misal üçin şu şagaların almana barlarını misal üçin men çala ýadyma düşýär 3 tane ýa-da 4 tane şagary bar bolsa ikisi alınıp birini, üçünü ikisi ýerine goýulýar şonu ýa-da täkmi jygypmy şonu ýa-da bir nemeler bolar. Ýa-da ýörüýte şu dağda ýatyp garaşýarlar, ýumurtadan çykýança, belki öňünden bak bilen. El uşçulugy bar. Yetiştirilişi. Belki uzun metraj film bolacak bir yöne şu kuşum baştan yetişine çende näkil kynçylyklar görýärine çende eğer gerek bolsa şu taýda çölle bir garaýdy ýa bolmasa şonu ýaly türkmenin nemesini görkezmek isleýär. Doğru. Onda şolar al diyelim. Sen şu YouTube kanalımıza. Sizin prodüserlik eden uğrunuz esasy haýsy? Esafi ben prodüserim. Birinci başlarda Love Story. Aha. Toy hikayesi geçer. Aha. Toy hikayesinden başladım. Ondan sonra toy hikayesini şu aýryp başladım. Inni şu var. Ağzıga mal käwat alýan, almaly bolýar. Ha. Ondan sonra reklama filmleri esasy. Reklam etdiňiz onda. Reklama filmleri bizim öyle düşünün hatta reklama filmleri. Ondan sonra kıyıska filmler. Esasy 3-4 kıyıska filmler. Aha. Ve kampanya tanıtımlar olan reklamın içine giriyor. Ve daşından stüdyoda görüşüm diýerli bäri bu stüdyo fashion fotoğrafçılık stüdyosu. Ha. Fashion suratçılık stüdyosu. Yani moda suratçılık. Bäri Türkiýede gaty öse moda suratçılıgy ve moda filmler diýip bir kategoriýa. Şu moda filmlerine esasy işle. Siz hiç kino endüstriyasına girip kino düşüp gördünüz mü? Özüňiziň prodüserlik eden ýerinizde. Yok, ente bolmadı nesip. Etmek isteýäňiz şu zady. Kino düşürmek. Bu meselem diýil, size şular ýaly mümkinçilik berilse, sen türkmen kinosyny düşür, gidip türkmen kino düşürerdingizmi? Düşür. Ýöne hiç sada garşylmaly däl, siz özüňiziň prodüserligiňizde bolmaly, dogry däl? Sizin elinizde hiç bir meselem şu anda oturup hobi hökmünden seyredip meselem içiňiz gysanda kino senariosu yazılmaly. Käwat ýazýan, mysal üçin şeýle, ýöne gysga zatlar. Mysal üçin arada bir arhivimde bir fon müzik. Fon muzika da bak elimde öyle. Ady Fevral Shadow. Yani Fevral'ın Kölöwesi.
Aydın ne yazı tapar dinledim, aydın ne yazı tapar dinledim. Sonra bir zat yazdım kiçirek. Mesela üçün ayrılık hakkında ağzı yapılırsa bir adamın yalmayıp şehirde şunca adamın içinde bir adamın yalmayıp görüş. Aslında onca adamın yalmayıplığını görköz bilmek için mesela üçün talpa köpçülük geziyor yani her kim yalmayıp bir görünüm edil hedir ki durmuş. Şoňa değişdi zat. Fikirler koydum ve ağzıma yazdım. Hani nesi eder belki yönü onu adından belli oluşan fevral aylarına ya olmasa akçavr yağışın köp var. Şu vatlar etmek. Güzellerinde doğru. Onda bunu bir aydımın üstüne ilham aldığınız doğru değil mi? Ne edilir? Doğru. Şimdi siz mesela şu vakt Türk'te bolamamız için sizde konkurensiya näle Türk'ün içinde? Berde köp konkurensiya. Berde ne diyeyim? Özüm görköp bilmesem. Aha. İşin bir yer tanıdıp bilmesem. Ve ağzacığım olsa kuruk değil yerlere. Kuruğumu toplap bilmesem kıyınlar konkurensiya da köp. Ve sektör ulu. Her kim o şotaydaki dövüm andan almak isteyen. Senin şotayda bir payın var yani özün gow şeklinde görköz bilen ýagdaýynda o da ama iyi değil. Şu taraf. Şimdi siz mesela şu an belli bir adımlara geçtiniz, o yolları geçtiniz. Siz özüňizi bir başarılıklı adam diýip hasaplaýaňyzmy ve şu konkurensiýadan çykyp bildiňizmi? Indi mesela sizi tanap, men şu kakajana jaňa deň şu oglan gow betinde suratda läde video alýar. Diýerler, ýöne edil özüme diýip biljekler mi? Yani diýen bilmäýän mesela. Belki görben bilmeýän, diýen bilmeýän. Çünkü her gün üstüne boş. Her gün. Kämilleşmek mesela. Şu da bilýän ýerinde ýalňyşarsın diýer. Bilen. Onun için diýmedim men hiç var. İşime başkaları baha verdi. Öz işime men intiham gömümetine, hakikan gömümetine. Onu işten bilen sevýän aýdyplar näme? Yani işimde misal üçün şu iş gow ya daşım dağıtlar diýerler ya olmasa görenler diýer. Yani gow turda şu da men islam misal üçün. Köp kişiler aýtýar, maňa tankit gerek. Niren halymyan bolsun şonu aýtmady. Ýok Gülýan bilen ömür gömümetine. Her eden işimde on gün görýän, näme gelişme bar. Doğru. Ağacığımızda bar yönü, intiham şu eden işleri, şu daşına çıkarıp alandan sonra eksport edip alandan sonra oturup gözmem gören intiham olmuyor. Onda siz tanqidin üstüne kamilleşmek isteýäňiz. Yani şu wagt içinde mesela hani bir buluşlardan çeşmelerden bolup bilerse, yani men ýaly adamlar mesela sizinki ýaly gow videolary ýa-da şu suratlar gören ýagdaýynda bize göre mesela bir adat adamın gözünden gow bir zat hukmunda görnýär. Çyndan gow iş görnýär. Ýöne düşünýän adamın gözünden seredip bilemiz okda biz. Şol adamlar size gelip mesela şu taý erbet diýip şonda da aýtmadylarmy? Aydan bolmady. Aydan boldy, kine rejissorlaryň içinden mesela. Boldy. Öyle düşünýän. Olaryň içinde de ýa-da 1-2 saat bolsa bolanlar. Şunu ýaly zat boldy. Mesela üçün bir işi etmeli boldum, onu gysgaly istediler. Gysgaly edilen işim men halam. Hiç belli olur şu işin süresi verilýär. Şu süresinin içinde etmeye çalışacağım. Kelle, boşluklar, doğruluklar böyle. Şonu gysgaly ettim. Karşımda kine rejissör bana diýen zat şu Kakajan öldün mü diýip berdi böyle. Diňe şo ýetip boldy. Ondan soň bir hepde soň başgaça bardy. Ve ýygyna jogap berdi. Indi sen näde gördüm diýipdi. Bir gerek şu wagt karieramyň içinde şo bir gerek bolup. Doğru. Indi sizin boş wagt etýän işleriňiz näme? Mesela meşgullanýarlar, hobbileriniz näme? Hobbilerim men esasy gezmen hala. Travel. Hasan ýörek gezmen hala. Tabiat. Ondan soň ondaşyndan başga ilk köşkü spor. Voleybol bolsa. Oýnaýan. Başka ilk köşkü nemem yok yani oğlum yok. Yani ben özüm geliştirmeye çalışan ya olmasa edil suratçılık tarafını alacak. Meşgullanacak. Boş vaktin ya boş vaktin kalana koymayana. Doğru. Edil suratçılık tarafını başka dağıtlar. Ya olmasa edil
şu deyip bilen social media management diýip şoň için ýolunmuşum. Boş wagtynda şoňa erjek. Nähili yaratıcı diýerler. Post prodüksiýon edip postlar edip bolup şoň için esas. Meselem sizin Instagram accountunuzda şol zat bar. Doğrusu nälik baha berýär? Men özüm gowurýan, minimalist gowurýan. Saat. Saat gowurýan, o az keserler. Keser falan. Men şonu ýazdyk näme? Çok golmary, emma bir demede bir ýyl. Ol köp şey gowurýan men bilýän. Giren, akuratynca bolýar. Hemme de boşma. O da keser belki. Gün tapawtlandyr. Bilseniz, kakajana accountuna girseňiz, hemme de akuratny şol bir meňdeş o minimalist şekilde etmek gitdiňiz. İş sat ýerinde däl. Ýok. Toýa kaýasyň esasy şol. Maňa goşanlary şol da spontane emmede. Şo ýerine karar berýärler. Şo tarapy gowul şoň üçin bärde İstanbulda esasy köp kino restoran neme maňa jaňatmaňça backstage kamera arkasy ýanda esasy şon menne gowurdylar. Bir gede keşfetdiler. Şonu gowurdylar. İň köp borçlularyndan şol love story. Backstage'daki şo pursatları görüp bilmemi sebäbi. Meselem kino çekkenlerin özü kinoman bolýarmy? Kinoman mısınız mesela oturup däli kino görýäňizmi? O diýen däli göremem ýöne işden wagtym käwa gapdanda Netflix'e açyp durýar. Şeýem işleýän ýa-da başga bir şonu ýanky social media management'da edemde. Şu aýdym dinlemek ýerine aýdymam dinleýän ýöne. Kino görüp şu taýda sahnalary. Ya bolmasa käwa halan kinolary 5-6 sapar göründü. Şu taýda sahnalarda näme edipdir. Gaty köp bolmuş ki. Bu taýda duýgu meselesi däldi kinonuň düşürülüşü üçin täzen görýän boldy, dälmi? Şu taýda sahnalaryň düşürülüşi, şu taýda ışık, set. O. Ulanmış. Şoň üçin köp gaty. Onda siz meselem başga biriniň eden işlerine baha berýäňizmi? Kendi onu ulanmak. Keskaça doğru neyse. Kendi onu bilemem. Azıcık. Ya berk bilemem. Gati ne meseleler ayşu sen şunu ait deyip dursalar. Şonu aitten bolmadı. Adamlar kendine ait bilemem. Ödüm içimde nemedim. Ayda sanam gelýär ýöne şol adam garşyndaky neme derin azıcık anjytarmy derin korksam ba. Ýöne aýtsam açyk sözde aýtdym. Şeýle bolup şunu şeýsem, gowular. Yok meselem hökman şu garşyndaky bolmandy däl kinolarda ýa-da garşyndaky adam bolupdy. Şol meselem tanqid bolmasa ösüş bolmaýar diýdik. Ýanky mesele geldi. Onda näme üçin siz beýlekler tanqid edeňiz bolsa şondan özüňiz ders çykarýaňyzmy? Çıkarýan. Diýen şu işi sonra yani o diýen aýdyp bilemem. Görýän men şonu belki nemeler. Bolam ýalňyşlyklar belki. Ýöne sonra gaty erbet nemesi şunu aýtmasam bolana diýerler. Şonu aýtdy. Doğru. Goşgular bilen sizin ýakynlygyňyzy gördük. Näme üçin Gurban Nazar Ezizow? Şu taradan ýaman köp. Gurban Nazar Ezizow. Beýşar. Yani halayan özüm ýaman goşgular halayan kiçikden Europa. Şöyle. Bu malum şonu kitabını neme okudyk belki. Ýaman goşgular maňa şeýle neme gelýär. Bir ýyl şeýle çeşme ak gidiş ýa-da setirleri ak gidýär. Bir ýyl okudyk çok adam geldi. Yani yengil geçer. Yengil. Smooth diýler, şunu böyle şey diýip. Şonsun hala. Ay, stores'dan da neme paylaşalım. Gurban'a verirsin, goşguların şey dizaynı. Şoňa geljekmi näme? Bir seretin telefonu köpürüp gidip durdular. Hem için adyna diýdim, akkamı açmaýyn, adyny ýöretmeýin. Şey diýip başlady. Ondan soň hafysine düşdüm. Onda Gurban Nazar Ezizowyň saýlanmagynyň sebäbi goşgularynyň ýeňil geçmegi diňe. Ya ýeňilimde men hala gaty ýakyn ýaşadym. Bir hili şu setirlerini, rantlaryny bir özüm öýrendim.
Nemedim? Birazcık şu döwrün agyr çeken günlerini aýdyp berýär, dogry dälmi? Hemen bana yaman yılı geliyor. Özüne ýakyn duýan şol. Gurban Nazar Eziyev'in döwründäki nesil belki Türkmen neslinin iň soňky gyzyl nesil diýip adlandyrylýar. Indi şol gyzyl nesil häzirki döwrümizde biz bilemiz okmy? Ya da şol gyzyl nesil ýokmy? Şu döwürdäki Gurban Nazar Eziyev'in döwründäki kynçylyklar az bolmasa da şu döwürde bar. Mene yok diýip bilýän. Belki bu men bilişim bağdıram belki yani. Mene şu şahirin ömrü şu görüp bilýän. Edil şu wagtky döwürde. Edil şol Gurban Nazar Eziyev ýeňil we samada sözünden düşünüp bilýän. Okuyan, okuman hala, koşkom okuyan. Kağıt gazetlerimi okuyan. Yani gelen okur Gurban Nazar Eziyev'in ol maňa şeýledir belki yani köp kişi başga şairler hala yani başga şairler hala yani. Şeýle akyjy setirler batlar. Gawat delsem okar. Dowam etdiň ýa bolmasa Gurban Nazar Eziyev'in sahypasynyň nemesine düşýär, akyşyna düşýär. Ýeter ýazýan olanlar şairler hatda düşýär. Ýene maňa ýok şol beren şol. Azajyk şolardan göçürmeýär gelýär beren. Onda şey diyelim. Bizim Şıgret Telegram kanalımızda siz var mı? Yok. Näme üçin de tem şotaýdan gözäk görmeden şotaýda goşuklar uğradylýar. Sizden işte oturuşlar. Voilà. Goşlar mene. Öz Instagram hasabymyzda gaty köp kod ýazýaňyz mesela. Şygyr sözler diýeli. Şo sözlerim köplenç üns bersek Gurban Nazar Eziyev'in goşuklary, hani suratlarynyň aşagynda diňe şu goşuklary näme bilen baglanşdyr ýa-ni? Diňe Gurban Nazar Eziyev'in esasy ilk başlanyny Gurban Nazar Eziyev'in köpledýärdim. Ýöne şeýle bäri Türkiýede de ýazylan sözler, köpler şolar ýaly okuýan. Halanyň bolsa bir hil durmuş bilen baglanşykly bolsa ýa bolmasa şalara bolsa azajyk maňa degen taraplary bar bolsa ýa-ni göňünden soňra paylaşyp öýren. Edil şo tema değişdi surat. Şonu paylaşan we köp kişi hala meni Rusya soýar ala ýa bäde Türkiýedäki bizim taşlarda Türkçe şolar ýaly dizayn edýän. Da. Soraýarlar hala bu men o da içilgaçda paylaşar. Ýöne özüm gören şey şu hatlar bilen tasarım dizayn etmeni. Hemen sözler ha. Ölüm içime sinen. Şo sözler siz günde şoňa şygyr sözlerini günde okuýaňyzmy ýa-da dinleýäňizmi? Okuyan. Dinlemek desek okuyan. Başka dinleyen köp bolundy diýen okanda näýe bolar saçyn bir zat kelläni gelýär planda takyndy. Derre u ýerden şoňa degişli sözler. Ya ýolda gidip barýarsam şoňa degişli sözler diýip bu ulan gözlerler. Onu çekýär şu taýda bir buradan okuyan halanyň adı derre men şu taýda taýnyny adam aljak bolar. Şu taýda sözler bir awry ýazan şu taýda. Öyle dizayn edýän hatda. Men telefony bilen başga bir şey. Doğru. Indi seyahat etmek barada bir kelam aýdyp berseňiz? Seyahat etmek boldur. Şeýtiň açça. Şeýtiň açça. Kirlenmeýän hat gelişdirýär insan. Näme diýeli? Bilmeýän atlaryny öwredýär. Käwretler okap, öwrenip bilmejek atlaryny seyahat döwründe köp bolýar. Bu adamlar bilen seyahat edeniňizde adamlar bilen bolan gatnaşykdam ýa-da bolmasa ýeki galanda bolýanmy zatda? Ýeki mene esas. Ýeki galanda. Başka adamlar tanamak. Indi sizin geljekki maksatlaryňyz näme? Geljek maksatym nesip bolsa, uğurlu bolsa. Kinejser bolma. Nerejissör bolma. Ağzıyamaza adımı da eşittirip bilsek. Başka neme gerek ama. Doğru. Şunu işi sıktırman, gidip bilsek. Öz tecrübenizi paylaşmak maksadımız var mı? Var.
Mesela şu işleri bir Twitter hükmünde şular ýaly edilip video düşürilýär diýip görkezmek niýetiniz barmy ýa-da ýanynızda çağırıp bir okuwçuny mesela? Men ikisini emedik bilen. Men üçin Näme üçin şu wagtda çelle başlamadyňyz? başladım aslında. Ettim, yani Türkiye'de ettim yani. Okuwçy taýinladymyz mı? Yok. Näme üçin türkmen ýaşaryny şu zatlary öwretmek, hani has olary görkezmek? Belki geçtiler ne olur. Men kendi tananı okular. Yani, belki esas Türkiye'de Mehmet yani. Türkmenler tarafından kendi. Belki tanıyan değer bolup bilen son. Aha. Tanal başlanırken öyle men tutörlüğüm ettim. Aha. Hatta 3-4 tane seminer verdim. Hatta önümüzdeki nesip olsa büyük aylarına yine o seminerimiz. Aha. Sepa Akademi'de yine de başlangıç level boyunca After Effects'ti. Öyle tutor. 50-60 tane okumuş oluyor sınıfta. Bunlar bizim belirlen yerlerimizde oluyor. Atölyetlerde ve hatlarda. 3 ya da 4 devam ediyor. Onda gelecekte size yol veletde garaşýas, näme türkmenlere ýankyýalyp kino rejissörlük barada sapak etmek. Siz maňa söz berdiňiz. Siz maňa biraz sapak öwretýän, sapak öwretmek barada. Nesip olsa Indi soň soraly. Öz komandaňyzy kurmak niýetiniz barmy? Men yazık diýdim, yani oluyor. Yapışıp da tanımadılar işini. Okulun tasarruflu işini edecektik değil mi? Evdekileri karşı almalı ömrüne. Perfeksionist olmalı sonuna seni şunu neydi seni ben halamadım etmeye soruyor. Ayolaklar ne var ya? Hıvısı olsa hakikaten imtihanlarım geliyor. Öz kamandamın vurulsun geliyor. Yani hıvısı olsun. Şunu soramadım da köp kişi geliyor. Ben şunu işe öğrendirmeyeceğim. Hakikaten bir soruyorlardı. O olmuyor yani. Yani şu soru mesela, şimdi şuna geleli. Her bir işin arkasında aslında pul yatacak doğru değil mi? Pul o doğru. Onun ayırmalı. Mesela ben şu soru gelmeliğinde. Men şu kinematografiyan asa gowy gören bolup görseňiz, ýöne arkasynda bir at bolmadyk bolsa belki siz hem tutmagyňyz hadi pikir etden. Hiç bolmadyk goýarsa. İşin pulu öwürmek. O sen elinde. Mesela siz näçe alýanyňyz mesela? Şonu görmesek. Ýok, biz bu interwýularda mesela mediklardan soradyk, beýleki ugrda işleýänlerde. Siz mesela näçe gazanýanyňyz? Bir love story'dan ýa-da bolmasa bir reklamadan. Näçe gazanýar? Elde merak ettim bunu. İtke'ye ne orada? İtke'ye doğru. Biz ortalama burada adaydın. Ortalama aytsam. Dinlemeyin demeyin. Aydanlar şu bir haftanın içinde Türk pulu bilen 7 milyon. Indi näçe iş etdiňiz o taýda? 2 saniye. 2 saniye iş üçün 3,5-dan alýan ortalama näme bolýar? 1-3 yarım alıp yerim işte. Neme 1-4 şeylere yerim 2 Aha. Ol neme. Ve işin süren valtan 1 gün. Aha. Yerim 2 gün. 3 günde 7 milyon lira. Dolardan näçe bolýar? Kaçtı $1000. $1000. Yani düşmeyen adam yok. Onun yerlerdeyim. Onu da tayin. Elimden bir iş yaptım. Duruyor zaten. Zaten berdeki şu stüdyoda da Mevsimleri öyle suratlar düşürdü. Yani gelmeyen adam gelen adam. Sonra da tayin. Indi mesela siz şu wagtda türkmen okuwçylaryna talyplara hani yaş ölçüne göre näme maslahat berýärsiz? Nirden başlamaly? Nirden okumaly? Näme etmeli? Esasy etmeli hatta. Orada ilk güne evde başlıyor. Bir yere isteyen var. Hakikaten isteyen var. Eline telefonu ihtiyaç. Aha. Dönün nirden başlamaly? Näme etmeli? Mesela gidip de bir suratlar çekip Instagram'da goýmanjak. Işığı olur. Başında uğraşır, fotoğraf, ışık, sonra o var. Bence ışıktan ışık. Ondan sonra kompozisiya deyip burada. Nehir kompozisiya edildi. Nehir kompozisiyalar. Altın, golden ratio diyenler.
trigonometrik çizgileri var. Olur etadın bu şekilde öğrenmişim. Fundamenti aslında dipten gol kaysa şonda gol. Yok ben bildim az yok korkup da o azıcık aşağı boşluk olur. Aşağı düşüyor. Bir yerde misal için senden bu bilen biri köpçülüğün içinde ya sen şunu işleyeceğim şöyle yerlerdir olsun için aşağıdan düz kaydan da şu özünü alan nemilen diyorlar bilgiler yani oluyor. Şu zihinler diye ne bilgiler, informasyonlar, mağlumatlar. Büyük olmalı. Doğru. Şimdi mesela nereden başlasınlar diyecek bolan. Yani elinde telefon aldılar. Yani sizin demeni kompozisyonu öğrendiler diyelim. Bunların da özünü nerede görüp başlamalı, nerede ne yolunu çıtıp vermeye bir kısaca görüp aytsanız mesela şunu. Şuna suratı düşünmen. Hakikaten suratları paylaşılan platformlardan sadece bunlara birine almak istersen şu shutter stop şu tayda esasen suratını satıp geçecek. Yağmur sağda dine sağda TV'de suratları düşürüyen olan bir grup olarak ayrıtı. Mesela için olan bir National Geographic National Geographic'te de hatta yoş akkan açıp yağmurlar şu kompozisyonlar yerlerine getirip hatta şu tayda yağışlar şey YouTube sizin fikrinizce doğru bir çeşme bulup bilen doğrulanan yadayım. Misal için basic level'den upper level'i görecek olsam o olmuyor. Basic'ten başlar bu yoşun basman çıksalar ama hakkı olur. Yani upper'i nemeden yukarıdan görseler immolu level'i gör. İlki gör. Aşağıdakiler bilmesem şu ürünün kendini birinci gerekli olur. Sizin durmuşunuzda turning point değil ya. Şu sizin durmuşunuzda ütküden ne edip oldu? Näme hasarına ütküdü ve şolary gelecekteki maslahat verecek adımlar ne maslahat verirsin mesela özün niyede görkezmen şolary. Seminarlara katlaşmalı, sertifikatlar aldılar diyelim mesela 5 alsan sertifikatlar basan bular hani siz niyede şu maksadan sizin durmuşunuz ütküdü elinizde tutan adam var dediniz de şu kaçın mı oldu şöyle? 15. yılda. 2014 yılda. Oğlum şundan olur. O adam benim şu an ağzım yani. Şu an yaklaşacak. Şu an benim şu an fikre de oturuyor. Şu an sonra var ya adamlar. Bağlar. Photoshop bilen oğlu bilen. Illüstratör bilen oğlu bilen. Ne öyle diyeyim? Şu bakları diyeyim, video montajını diyeyim, şunu diyeyim, bunu diyeyim. Köp yönlü kartları açık. Misal için biri karşısında diyor. Ama şunun için çektim yani. Olmadı şu tay seminara 40-50 kişi var ya. Şunun için sayılanıp misal için yani şu tayda 4 saniye esası şu seminarın, şu kampanyanın önünde daha bilmek başladı. Olmadı sen yerden indiriş okup öğreniyorlar. Git diyorlar. Yine şu adamların devam ediyorlar. Öyle yukarı kalırlar. Şov içeride gitti. Bunlar içecek olsan azıcık öğrenmedi, boşları tapağını mı? Sen şu videonu ediyen olsan, men şunun üstüne, men boşluk onun üstüne çıkıyor. Şu da karşı. Devamlı mükemmelleştirme var. Onda dünya seminarlara katlaşıp özün dünya başka yani hem yerde burnunu sokacak olmamalı. Yani şunu edip bilen, bunu edip bilen. Birisi gelecek olmalı. Birisi gelecek mesela açalım da. Doğru. Onda ustada deme interviewimizi ko'taraylik. Men shuncha bir qiziq bir interview bo'ldi. Hadem belki kavriylarda çizgiga geçen yok bilan. So'rovlarda yana qatnashganimiz uchun va shu so'rovlarga javob berganimiz uchun interview olganimiz uchun ko'p sog' bo'ling. Kelganimiz uchun minnatdor. Öyleyimiz yarab endi. Nasib bo'lsa unda Yasir Haqiqatan Öbezovning ishini
özünüz baha berersiniz. Görürsünüz biz otayda YouTube'da linklerini koyarız. Eden işlerinizi eğer ruhsat berseniz biz otayda sizin eden işlerinizi görkezir. Love Story adları. Şolara baha berip özünüz bunda beýle gyzyklanıp bilersiniz. Takajany sosyal medyalardan elbette olaram koyarız. Ondan soň ýakyn günlerde belkim takajana ruhsat berse ýol beletde sapağan bir paşa ýa-da bolmasa diňe inçe näme diýilýär üstünlüge ýetmeň inçe teslimlerine öwreder. Onda böyle hoş sağ olun.